Senagaçylar we Telekaçylar Birleşmesiniň agzasy Nur Harit Nişanly, Owadan ülke hojalyk jemgyýetini öndürilýän ady önümleri, ýokary hili we tagamlygy bilen uly islige eýe bolýar. Dünýä ösen tehnologiýasynyň en kämil enjamlary oturdulan bu kerhanada häzirki wagtda ila tarapyndan köp isleg bildirilýän ady önümleriniň dürli görnüşlerini öndürmeklik ýoly goýuldy. Häzirki wagtda bu kerhanada ilatyn köp sarp edýän, günnelik önümleri bolan mayonez, metki ýagynyň orny tutýan, ösümlik ýagynyň alynýan spread önümi, sary ýag hemde pomidor umejy öndürilýär. Önümçilik bölümlerinden beşte gece günüýüň dowamyny işledilýär. Önümçilik kuwaty ýokary bolan bu kerhanada taýýarlaýjy, garyjy, beşirici, gaplaýjy hemde harit nişanly gelmeji bölümler bolup, olarda ähli önümçilik işleri awtomatik usulla dolanyrylýar. Öndürilýän önümler 400-500 hemde 900 gramlyk owadan gaplara gaplanylýar. Mundan başga da öndürilýän ýokary hilli mesken ýürüte taýýarlanan uly gaplara gaplanýanyny bellemek gerek. Ahal vilayetiniň Akbuğday etrawynyň çägine yerleşýän Owadan ülke hojalyk jemgyýetine dünýä öňde barçy almanyň gazananlary esasyny ýürütülýän barlykhana bolup, bu ýerde günnelik öndürilýän önümler hil gözegçiliginden geçirilýär. Barlykhanada ady haritlarynyň ekologiýa taýdan arasa, bätleşige ukyply haritlardan gowa geçilenden soňra, ol haritlar ýordamydan sögdan okatlaryna uğradylýar. Kerhanada öndürilýän örümden çyýgmaly güneşli diýarymyzyň ekin meýdanlaryna zähmetýär babadaýhanlarymyzyň pek zähmet bilen ösürilip ýetişdirilýän gök bagçy önümleridir. Häzirki wagtda kerhanada 120-den gowrak işgär zähmet çekip, işler iki çalşykda alınıp barylýar. İşgärliň sağlaşykly we ýokary öndürjilikli zähmet çekmekleri üçin amatly mümkinçilikler bar. Ýordamyň terekeçilik pudugyny ösdürmek bar diýen taýsy tagalar üçin Owadan ülke hojalyk jemgyýetiniň zähmetýär işgärleri, türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyza hemde hormatly prezidentimiz Arkadagly Gahrman Serdarymyza alkyş sözlerini beýan edýärler.